Prep Success maksatnamasy güýjki okuwlaryna resmi namalar kabul edýär. Türkmenistanda ýerleşýän Amerikan Geňeşligi höwüsçen o ýaş Türkmenistan raýatlary üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýokary okuw jaýlaryna üstünlükli girmek üçin zerur bilim we başarnyklary üçin edýän we gatnaşçylaryň bähsçik ukyplaryny kämilleşdirýän Prep Success maksatnamasyna anketalaryň alınıp başlananyny habar berdi. Maksatnamanyň dowamyna gatnaşçylara Amerikanyň ýokary okuw jaýlaryna üstünlükli girmek üçin zerur bolan ukyp we başarnyklary we akademik ýazy we okuw sapaklaryny öwrederler. Onda şepdelik intensiv taýýarlyk kursy Amerikan Geňeşliginiň Aşgabat ofisine geçirilýär. Ýerlerine bellek başlyk maksatnamanyň çagyny gatnaşçylara TOEFL we SAT testlerine taýýarlyk hem öwrediler. Gysgaça aýdyp geçsek, TOEFL testi bu Test of English as a Foreign Language, ýagny Amerikada bilim almak isleýän türkmen raýatlarynyň ingilis dili derejesini ölçeýän test. SAT bolsa Scholastic Aptitude Test, ýagny okuwda öwrenen bilimlerinizi esasanan matematika we ingilis dilini barlayan test bolup durýar we Amerikada okumak isleýän Türkmenistan raýatlarynyň talap edilýän iki esasy möhüm test. Bularyň ikisi Prep Success maksatnamasyna gatnaşmaga hukuk kazanan Türkmenistan raýatlaryna maksatnamanyň dowamyny öwrediler. Bu maksatnama gatnaşmaga isleg bildirýänler orta mektebi tamamlan bolmaly, bakalavr derejesini almadyk bolmaly, Türkmenistanyň we daşary ýurdun ýokary okuw jaýlaryna okuwa girmedik bolmaly. Ýöne bellek geçme dadymyz, hünär okuwyny gutaranlar gatnaşyp bilýärler. Orta we ýokary derejede ingilis dilini bilýän bolmaly. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary okuw jaýlaryna we kollejlerine girmäge we okumagy bolan uly höwes we gyzyklanma bolmaly. We iň soňky 10 şepdelik intensiv kurslara gatnaşmaga höwesli raýatlar bu maksatnama anketa tapşyryp bilýärler. Anketa tapşyrygyňyzda bukçanyň içinde bolmaly zatlar doldurulan Prep Success maksatnamasynyň anketasynyň PDF formaty, orta mektep okuw ýetişik bahasy ýagny attestadyňyz, ingilis diline ýazylan we gol çekilen bir hödürnama haty, CV-ňiz we iň soňky Türkmenistanyň içerki pasportynyň nusgasy. Bularyň hemmesi anketa bukçasynyň içinde bolmaly we aşagda görkezilen e-mail adresine uradylmaly. Ähli resmi namalar elektron görnüşde ýanky bellek geçen e-mail adresime 2024-nji ýylyň awgust aýynyň 10-na saat 17:00 çenli uradylmaly. Goşmaça soraglaryňyz bar bolsa we aýratly maglumat almak isleýän bolsaňyz aşagda görkezilen belgi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Resmi namalaryňyzyň terjimesi üçin bolsa Aşgabat şäherine ýerleşýän Makul Hyzmat terjime merkezi bilen habarlaşyp bilersiňiz.